Britan kampaniýasy 1 milyon funt sterlinge Türkmenistanyň at çapyşyk ýodalaryny täze örtük ýazar. Türkmenistan at çapyşyk ýodalaryny täze örtük ýazdyrmak boýunça Andrews Bowen Limited Britan kampaniýasy bilen bahasy 1 milyon funtluk ulalaşyk baglaşdy. Bu barada The Gazette İnglis neşri habar berýär. Çapy ýodalarynyň örtük üpçünçiligi boýunça taraplaryň arasyndaky gepleşikler 2019-njy ýylyň noýabryna başlapdyr. Kampaniýanyň ýolbaşçylary Simon Bowen hem-de David Andrews 2 hepde mundan İstanbulda Türkmen hökümetiniň wekilleri bilen degişli ulalaşyga gol çöküpdirler. Oňa laýyklykda kampaniýa öňümizdäki aprel çenli Türkmenistana 1 tonu töweregi agramna 10.000 halta çapy ýodalarynyň örtükleri üçin zerur bolan ýörüýte serişdeleri uğratmaly. Kärhananyň gündelik önümçilik kuwaty häzirki wagtda 300-350 halta örtük serişdelerini öndürmäge ukyplydyr. İnglis neşri bilen gurrun döşlükde kärhananyň ýolbaşçysy çapy ýodalaryny örtük ýazmak işlerini aprel aýyna Türkmenistanda geçiriljek bir açylyş dawarasyna çenli tamamlamak boýunça ulalaşanlyklaryny aýtdy. Ýöne bu işlere zerur bolan wagtyň ören çäklidigini belledi. Galybertide kärhana ýolbaşçylary häzirki wagtda ýükleri uratmak üçin zerur bolan portlaryň howa şertleri sebäpli ýapyk galmagyndan özleriniň alada galýanlyklaryny aýdypdyr. Andrews Bowen Limited kampaniýasynyň wekilleri de Gazette bilen gurrun döşlükde öz önümleriniň ähli howa şertlerine çydamlygyny gurrun beripdirler. Şol bir wagtda Türkmen çölüniň çägesiniň çapy ýodalary üçin oňaýsızlygyny aýdypdyrlar. Olarda çöl bolsa-da onuň çägesi gow däl, çäge däneleri gaty tegelek. Çapy ýodalary üçin buruşluk çäge däneleri gerek. Biziň örtüklerimiz myssyjak, ören amatly. Ne gaty ne de gaty ýumşak. Tüýs atlaryň saglygy üçin hem-de olaryň çapmagy üçin ajaýyp amatly diýip Bowen aýdypdyr. Britan kampaniýasyna berilen şertnamanyň Türkmenistana bäsleşik esasyna öňünden oglan edilen tender esasyna berilip berilmänligi türkmen ýa-da İnglis medeniýetine agdalmaýar. Galybersede örtükleriň Türkmenistana ýazyljak atçylyk desgasy barada maglumat ýok. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow türkmeniň ahal teke bedewlerini besleýän çäksiz söýgüsi bilen giňden tanalýar. Türkmenistanyň bedewleri milli gymmatlyk hökmüne garalýar.